Ataş näme üçin ýagyşly howada ýarsy ýok zontik bilen çykypdyr? Kelle düzüw däl öýdýän Ataşda. Aýdaýynmy? Bilemok. Aýda. Sebäbi howa maglumaty 50 prosent ýagyş görkezýän eken. Abi 150 kız diýe. Diskotekada tanşyp toý etmäge näme diýilýär? Näme näme näme? Diskotekada tanşyp toý etmäge näme diýilýär? Diskos. Diskos party like the wedding. Klubnika. Klubnika. Bar bar. Klubnika. Ama bu gowudy. Gülebilirdim bak. Nakabesta. Žiguliň gapysy bilen köp gürleýän adamyň arasyndaky meňzeşlik. Ha, men şu jogabyny bilýän. Gepçi. Ikisinem gatyrak urmasaň ýapylanok. Daswidos. Marketde al we git diýip duran haryt. Näme haryt? Algida. Wee, tarap Algida.